Türkmenistanda raýatlaryň dini azatlyklarynyň bozulmagy dowam etdirilýär diýip Birleşen Ştatlaryň Halkara Dini Azatlyklar Komissiýasynyň 26 awgustda ýaýradan ýyllyk hasawatynda Türkmenistany aýratyn alada döredýän ýurt hökmünde kethitlemek teklip edilýär. Hasawatda Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentine Türkmenistany aýratyn alada döredýän ýurtlaryň toporunda saklamak teklibi ýurtda dini ynançlaryň berja edilmeginiň ýygyderli gödek we dowamly bozulmagy bilen delillendirilýär. 2024-nji ýylda Türkmenistanda dini azatlyk şertleri agyr boldy. Hökümet ähli dini hereketleri berk gözegçilik etdi we Ilaytada islam dinine uýýan we döwletiň düşünjesinden tapawutly görnüşde ynanjyny berja edýän musulmanlary nişan aldy. Diýilip hasawatda komissiýanyň parahatçylykly dini ynançlary üçin hökümet tarapyndan türmäge watylan 10 Türkmenistanly musulmanyň ykbalyna sin edýänligi bellendi. Şeýle-de Birleşen Ştatlaryň Halkara Dini Azatlyklar boýunça komissiýasynyň hasawatynda Türkmenistanda kanunlaryň hem dini hereketleri çäklendirýänligi bellendi. Meselem 2016-njy ýylyň din hakyndaky kanuny hasaba alınmadyk dini hereketleri gadagan edýär we dini materiallary, bilimi we ibadatlary çäklendirýär. Mundan başga da 2015-nji ýylyň ekstremizm hakyndaky kanuny ekstremizmi düşnüksiz ketgitleýär we düşmançylygy öjükdirmek ýaly sözleri ulanyp häkimetlere parahatçylykly dini çäreleri esassız ýyzarlamaga ruhsat berýär diýilip hasawatda bellenýär. Türkmenistanda hristianlary esasanyň protestantlara we ego we şaýatlaryna azar berilmeginiň dowam etdirilýänligi hem bellenýär. Dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistanda din azatlyklarynyň şertlerine baha berýän hasawat ýurtdaky şahsiýet kultunyň dine ýetirýän täsirini we hukuk bozmalaryň korrupsiýa bilen arasyndaky baglanyşygy teljerýär. Birleşen Ştatlaryň Halkara Dini Azatlyklar boýunça komissiýasy Birleşen Ştatlaryň Kongresi tarapyndan döredilen daşary ýurtlarda dini azatlyklary gözegçilik etmek, deriňemek we hasawat bermek boýunça gararsyz bitarap kanun çykarjy edaradyr. Komissiýa dini ýyzarlamalaryň öňüni almak we din hemde ynanç azatlygyny öňe sürmek üçin prezidenta, döwlet sekretaryny we kongresi daşary siýasata degişli teklipleri berýär. Hasawatyň 26 awgustda çap edilmegi Washingtonda Türkmenistanyň daşary işler ministriniň döwlet departamentiniň resmiýetleri bilen duşuşugynyň ýygyanyny gawat geldi. Birleşen Ştatlaryň we Türkmenistanyň arasynda 20 awgustda geçirilen ýyllyk iki taraplyň geňeşmelerde biznes gatnaşyklary bilen bilelikde dini azatlyklar we zähmet haklary gozgaldy. Türkmenistanda din azatlygy baş kanunda kepil geçirilýän hem bolsa, gararsyz media serişdeleri we azatlyk radiosynyň habarçylary ýyllar boýy dürli din wekillerine şol sanda musulmanlary görkezilýän dürli gysyrçylar barada habar berýärler. Soňky maglumatlara görä şu günler meçhitlerde çağalara dini tapak bermek gadagan edilipdir. 27 awgustda Balkan vilayatynyň gowşan maglumatlara görä Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekilleri meçhitleri aýlanyp mollalara, çağalara islam dininden bilim bermezlik, Qur'an okumazlyk, olara arap alfabetini öwretmezlik hakda duýduruş berip dil hatyny alýarlar. Güç idaralarının vekilleri meçhitlere barıp okap oturan çağaları kowyarlar we meçhitlerin imamlaryna gadagançylyk barada duýdurup türme bilen haýwat atýarlar. Dip habarçymyz gurrun berdi. Türkmenistanda dini azatlyklaryň ýagdaýyna tin edýän Forum 18 guramatynyň baş redaktory Felix Körli raýatlaryň dini azatlyklaryny gödek bozup gelýän Türkmenistanda dinçilere görkezilýän batyşyň gowşamaýanlygyny belledi. Meeting for worship is allowed only if you have state permission. Din ibadatları dine döwletiň ruhsaty bilen berja edip bolýar. Dini kitaplar senzurasynny. Hökümet interneti gözegçilik edýär. Bu dini edebiýatyň online elýeterligini çäklendirýär. Mobil telefonlarda dini maglumatlary saklamak howply. Dini ynançlar sebäpli harwurlukdan boyun gaçyranlar tutsak edilýär. Hökümet musulmanlary hem ýydarlaýar. Dinçiler birleşip dini wadatlaryny berja etmek finansyg üçin uzak möhletli tutsaglyga hökm edilýär. For meeting with others to discuss their faith. Dip Felix Körli aýtdy. Türkmenistanda dini azatlyklaryň ýagdaýyna onlar çelwäri sin edýän guramanyň ýolbaşçysy ýurtda dinçilere görkezilýän basyşyň türkmen rejiminiň tutuş jemgyýet babatyndaky siýasatynyň bir bölegi diýär. The government wants to control everything in the country, so that religious communities. Hökümet ýurtda hemmede gözegçilik etmek isleýär. Bu din jemgyýetlere, media serişdelerini, biznes toporlaryny, siýasata, ýagny hemmede degişli din berk döwlet gözegçiligine galýar. Musulmanlara
içinden gödökçülük edilýär. Beýleki toporlarda daşyndan gödökçülük alınıp barlýar. Gizlin gulluklar, hökümet agdalary din toporlaryň işine goşulýar, aralaşýar, gödökçülük edýär we çäklendirýär. Olar adamlaryň näme diýänligini biljek bolýar. Hökümet dinçilerden gorkýar. Hökümet tutuş jemgyýetden gorkýar we adamlaryň bir ýere jemlenmegini öz üçin howp hasaplaýar hemde munyň öňüne almaga synanýar. It's dangerous for them and they want to control it. Deyip Felix Körli Adatlyk radiosuna aýtdy. Ol dini ynançlary sebäpli iýdarlanan raýatlaryň ençemesiniň şol sanda musulmanlaryň türmede galýanlygyny ýatladyp, olaryň ykbaly uly aladalanma döredýär diýdi. Felix Körli hususanda Çärjewli Bahram Saparowyň 10 ýyldan gowrak wagt bäri türmede galýanlygyny we Murat Durdy Şamuradowyň tutsaglykda ysmaz bolup onuň saglyk ýagdaýynyň iňňän agyrdygyny aýtdy. Körli dini ynançlary sebäpli harby gullukdan boyun gaçyran 16 sany Iyegova şaýatlarynyň käbiriniň türmeden boşadylandygyny aýdyp, munyň oňyn ýagdaý bolandygyny belledi. Emma ol geçen ýylyň aýagynda we şu ýylyň başynda ýene 2 dinçiniň suwda çekilip jaza berilendigini ýatlatdy we munyň özi ýagdaýyň örän durnuksuzdygyny görkezýär diýdi. Birleşen Ştatlaryň Halkara Din Azatlygy boýunça komissiýasynyň ozalky hatawatlarynda hem Türkmenistan aýratyn alada döredýän ýurt hökmünde häsiýetlendirildi. Hatawatlarda Türkmenistandaky din azatlygynyň ýagdaýynyň gowulaşmaýanlygy, hökümetiň ähli gararsyz dini işçiňliklere şüphe bilen garamagy we gödökçülük astynda saklamagy dowam etdirýänligi bellenipdi. Aýratyn alada döredýän ýurtlaryň arasynda şol şeýlede Hytaý, Kuba, Eritreýa, Iran, Demirgazyk Koreýa, Pakistan, Orta we Täjikistan agdaldy. 2025-nji ýyl içinde temäki önümlerinden sapylmagy meýilleşdiren Türkmenistanyna nas sowdasyna garşy göreş batlanýar. Şu günler häkimetler Ahal welaýatynyň tejini trawyny nas sowdagarlaryny we nas satýan adamlary nişana alýar. Ahal welaýatynda nas sowdasyna garşy reýtler geçirilýär. Tejini trawynda ençeme nas sowdagary tutsak edildi. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmeler 27 awgust Adatlyk radiosuna gurrun berdi. Bir kanun nas sowdasyny guman edilip tutsak edilen ýerli ýaşaýjylaryň arasynda 3-4 gün bäri tutsaklıkda saklanýan adamlar bar. Şeýlede çeşmelere ma'lum bolan maglumatlara görä olaryň arasynda häkimetlere uly meçberlerde para berip tutsaglykdan halas bolan sowdagarlar bar. Temäkisi Türkmenistan şygarasyna saglyk maksatnamalary durmuşa geçirilen ýurtda köp ýyllaryň dowamyny temäki önümleri çäklendirilip, hususan çilimiň sowdasy gysyldy, bahalar gymmatlady. Bu ýagda ýerli ýaşaýjylara görä ýylat arasynda nas önümleriniň meşgullygynyň artmagyny alyp geldi. Ýagdaýdan habarly şeşmeler şu günler hatda hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň arasynda, döwlet gullukçylarynyň, hatda prokuratura işgärleriniň arasynda hem nas satýan adamlaryň köpelenigini aýdýarlar. 5 ýyl öňki ýagdaýlar bilen deňeşdirilende häzirki wagtda ýurtda çilim çeken adam tas kalmadı diýsen boljak. Öňler günde 1-2 guty çilim çeken adamlar ya nas atmaga başlady, ya mahorka geçti, ya da daşary ýurtlara göçdüler. Diýip temäki önümleriniň sowdasynyň habarly bir ahyrly ýaşaýjy aýdýar. Türkmenistanyň 10 ýyl goly wagt mundan ozal temäki önümleriniň sowdasy resmi görnüşde berk çäklendirilip başlandy. Temäki önümlerini getirmäge we satmaga deýişli ähli ygtyýarlyklar sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Aradan geçen wagtyň dowamyna çilim sowdasy gysylyp oňa degişli gümrük paşlary we beýleki tölegler ýerli görnüşde ýokarlandyryldy. Bu ýagda ýerli ýaşaýjylara görä ýylat arasynda nasa bolan talaplary güýçlendirdi. Häzir polisiýa işgärleri bazarlarda we köpçülük ýerlerinde nowatçylyk çeker. Jemgyýetçilik ýerlerinde nas atýan adamlar polisiýa bölümine alınıp gidilýär. Diýip tejini bir näçe ýaşaýjy aýdýar. Häkimetler jemgyýetçilik ýerlerini nas atyp tutulan adamlardan temäki önümni nirelerden satyn alanlyklaryny anyklaýarlar. Galaberside ýerli çeşmeler gün orta sebitde temäki ötürüp ýetişdirýän hojalyklaryň manyklanýanlygyny, olaryň hem häkimetler tarapyndan nişana alanýanlygyny aýdýarlar. Ýöne bar bolan maglumatlara görä nas sowdasyna guman edilip ele salynan adamlaryň arasynda uly meçberlerde para berip jogapkärçilige çekilmekden halas bolýan adamlar bar. Meniň ýanymdan 60 kilograma golay nas çykdy. Diýip özüniň ýaňy ýakyny gyýtgy möhletde tutsaglykdan boşanyny aýdýan bir tejeni ýaşaýjy gurrun berýär. Men bir tanşyma çykyp, onuň tanşynyň üstü bilen häkimetlere 100.000 manat meçberini para verdim. Şeýdip halas bolmagy başardym. Ýöne häzirlikçe nas sowdasyndan daşda dur diýdiler. Ýagdaýlar ýatışsa özümiz habar bereriz. Onsoň ýene başla berersiň diýdiler. Diýip çeşmeler golaýdy gyýtgy möhletli gabawlykdan çykmagy başaran tejeni nas sowdagaryny çetirleýärler. Ele salynan käbir nas sowdagarlarynyň $10.000 çenli para soraýarlar.
diýip çeşmeler aýdýar we bu ýagdaýy olaryň tanış tapyp bilmezliginiň sebäp bolýanyny aýdýarlar. Günorta sebäpde temäki önümlerine garşy güýçlendirilen göreş Günnogor Lewap welaýatynyň Nas bazarına içeriki göreşiň batlanýan pursatlaryna gawat gelýär. Ýa-da geçen hepdeniň dowamyna Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistan sowdasy gadagan edilen Nassyň gara bazarlaryna hereketleriň güýçlenýänini habar berdiler. Şonu Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertini aýry-aýrylykda gürleşen bir näçe çeşme iýul aýynyň bäri polisiýanyň ýurdun durly ýerlerine Nas sowdagarlaryna garşy giňerimli reýtleri geçirýänini gurrun berdiler. Nas we temäki önümlerini sarp edýän bir näçe tejenni ýaşaýjynyň sözlerine görä ýurtda Nas sowdasyna garşy soňky wagtlarda giňerimli ýaýwanlandyrylan göreş häkimetleriň çilim sowdasyny gaýtadan dikeltmek synanşygy bilen ilteşdirilýär. Häzir Nas sowdasyny gyssak, çilim sowdasynyň öňüni açar diýip pikir edýärler. Ol ýalňyş. Adamlar çilim gymmatçylygyndan soň Nasa geçdiler. Inni bolar Nasa gysyp çilim sowdasyny açar söýdýärler. Diýip tejenni ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistan 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çilim we beýlek temäki önümlerine salanýan goşmaçy gümrük tölegleri 93 götürümden 116 götürme ýokarlandyryldy. Şondan bir ýyl soň degişli sanlar 116 götürümden 145 götürmeçeni artdyryldy. Ýöne yerli ýaşaýjylaryň arasynda Nas sowdasynyň gysylmagynyň mümkin bolan sebäplerini başga ýagdaýlar bilen baglanşdyrýan adamlar bar. Bular kiçi Nas sowdagarlaryny gysyp, ýer sowdagarlaryň öňüni açmakçy bolýar. Diýip beýlek bir tejenni ýaşaýjy pikir ýöretdi. Her neçikde bolsa yerli häkimetler özleriniň gaýtadan bat berýän çäreler boýunça beýanat bermeýärler. Şeýle çäreler döwlet telewizionyny köplençi ýylat arasyna sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berjaý edilmegi hökmüne düşündirilýär. Nasatmak endigi merkezi ýurtlaryna şol sany Türkmenistanyna köplenç erkekleriň arasyna giňeran enlik bolup nas köplenç haltajyklarda satylýar. Mundan odal şu ýylyň fevral aýynda ýurdun Demirgazyk Taşoğlu welaýatyna nas sowdagarlaryna garşy göreşiň güýçlenýänligi ma'lum bolupdy. Awada milli siýahatçylyk zorlugyna geçirilen halkary çärelerden soň ýöneki adamlaryň köp baraşan din çalyş mövsümi geçen hepdeniň 5-nji güni açyldy. Yerli halkyň deňiz ýakasyna din çalmak mümkinçiligi mundan beýle derejede çäklendirilmänli diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Bu ýagdaý mehmanhanalardaky para iştäsini ýokarlandyr diýip çeşmeler aýdýar. Bu mövsümde adamlar awada bary ýogy 10 gün din çalyp bilýärler. Sentýabrda tomusky kanikul tamam bolýar. Mekteplerde okuw başlanýar. Çağalary bilen ýylyň dowamyna bir gezek deňiz kenaryna bolmak, körpeleriň göwnüne aglamak isleýän enatalar bu pursatdan peýdalanjak bolýar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, wagt çäkkilligi mehmanhanalara bolan isleg talabyň birden ýokary galmagyna getirdi we Türkmenistany bu hili ýagdaýlar hökman korrupsiýanyň, paraxorlugyň derejesiniň ýokarlanmagyna alyp gelýär. Mehmanhanalarda ota üçin sorulýan paranyň mokdary 20 000 manada çykdy. Forum bahanasy bilen halkda isleg artdy. Bu sezonda adamlar awazada jemi 10 gün bolup bilýär. Sentýabrda iş başlanýar. Tomuska kanikul gutaryança gelip ýetişmedikler dinç almak mümkinçiligini ýitirýär. Diýip Azatlygyň söhbetde şaýtdy. Aýdylmagyna görä, deňiziň suwy may, iýun aýlaryna suwa düşmek üçin sowuk gorly. Iýul aýyna we awgust aýynyň 19-na çenli bolsa, awazany form sebäpli yapdylar. Adamlar 19-njy awgustdan 31-nji awgusta çenli aralykda awazada dinç alyrys diýen umyt bilen gelýärler. Ýöne gynansak-da bu ýerdäki dinç alyş diňe baý adamlar üçin el ýeterli. Hatda mehmanhanalaryň gawadynda deňiz suwuna düşmek üçin hem otel administrasiýasyna 150 manat para bermeli diýip raýat aýtdy. Medeniýet habarlaryndan belli bolýaly, Hazar deňiziniň suwy soňky 10 ýyllyklarda ýygyderli çekilýär we yerli hünärmen muny iňinandyrýan zat diýip atlandyrdy. Deňiz suwy çekirip deňiz portu tasdan dolu yapyldy. Her hepde gadyw işleri geçirilýär. Deňe kiçi ýahda we katerler ýüzerýaly çuňlukda uly paraxotlaryň gatnawy tasdan dolu togtudyldy. Deňe gyýanydaky gulmaýakdaky newit tankerler üçin gurulan beketde 2 gämi hereket edýär. Diýip hünärmen aýtdy. Ikinji gynanýan zat söhbetdeşimiziň pikirine görä Türkmenistany çuňlaşýan ykdysady krizis, gruply adamlar bilen eli ýoky maskalaryň arasyndaky tapawdyň her ýyly ulalmagy bilen bagly. Awazada diňe gruply telekesler häkimlik işgärleri, beýleki paralyan adamlaryň maşgalalary, ýakynlary daşary ýurtda işläp gowjy pul urup bilýän maşgalalar diň alyp bilýär. Adaty adamlar diň alyp bilmeýär. Diýip hünärmen aýtdy. Şol wagtda çeşmeleriň tasdiklamagyna görä durmuşyň
beýle kurlaryna bolşýaly awadaky bakalar hem ýygyderli ýokarlanýar. Geçen ýyldaky baha bilen deňeşdirsek, standart nomeriň döwlet bahasy geçen ýyl bir adam üçin 180 manat bolan bolsa, şu ýyl 290 manat möçberinde ketgitlendi. Geçen ýyl 2 ýa-da 3000 manat para berseň, otellerden yer tapmak mümkindi. Bu ýyl beýle baht ýok. Iň ýöneký mehmanhanadan yer almak üçin hem 10.000 manat para bermeli. Dip adynyň aýdylmalygyny soran Çeşme aýtdy. Ýöne sorulýan paranyň möçberi mehmanhanalaryň hiline, derejesine göre ýokarlanýar dip beýleki bir Çeşme hem awadaky gymmatçylygy tasdik etdi. Hazır gämi mehmanhanalaryndan rowaç tolkun täzir ýelken kottejler toplumundan yer aljak bolsaň, 10 gün bolmak üçin 20.000, 30.000 manat möçberine para bermeli. Hazır oteliniň restorany bir maşgal bolup ortaça naharlamak üçin 1500 manat çemet pul gerek. Bir adam bolup ertelige bir omlet, bir salat, bir koýf alsaň 300 manat çemet pul tölemeli bolýar. Dip Çeşme öz tejribesini paýlaşdy. Awada çağalar üçin aýratyn oýun ýerleri, deňiz suwundan doldurulan telper, howullar, aýratyn barlar, ähli şert bar, ýaşlar üçin konsertler, disko barlary gece saat 3'e çenli işleýär dip söhbetdeşimiz aýdýar. Ýöne awada ýaşy bir çene baran adamlar, din jalsa çykan ýaşullar, deňiz oýunyny saglygyny gowlandyrmak isleýän garrylar üçin gowy, yaramly şertler tassan ýok. Gözeňini tutulmaýar dip Çeşme aýtdy. Ýaşuly adamlar goh galmagaly çydamaýar. Deňiz ýakasynda bedenine, beýnetine dinç bermäge gelen garrylaryň dinç almak mümkinçiligi örençäkli. Baý adamlaryň çağalary giýjeti bilen otoglarynda mejlis guraýarlar. Olaryň gohundan ýatyp bolmaýar. Dip söhbetdeşimiz gurrun berdi.